Gurbanlyk maly diýirligini tatyn alyp, kıymatını berip, kıymatını bermehende netiye edip falan wagt berjek diýip, şo turatyna satyn alyp, halis Allah razy bolsun diýip gurbanlyk etmek gerek. Inke bir adamyň düýesi bar, ýaşy etipdir, sygyry bar, ýaşy etipdir, menne şeýle üle bar diýip aýtmaklygy, belli şeýlerini maňa jaň atýaly, menne bertäm, arada pul geçmeklik ýok. Arada pul vermeklik yok, nagt mamla yok, netiye mamla yok, hiç gaýdy bolmany. Ýöne sen boldum diýip de, gurbanlyk gününe gelin onu öldüreliň diýip de, üýşüp öldürüp de, 7 bölek edip de, şo suratynda barahym soram her kim öz pulun bermeklik musulman dogan. Bu gurbanlykdan gurbanlyk bolmaýar. Belki diýirligine tatyn alyp, nagt netiye kıymatyny belli edip, şo suratyny gurbanlyk etmek gerek. Eger o surat dogry boljak bolsa, onda bir rahmete galmajak. Şol gassapda näçe kilik et almaklyga da näme diýme bolýar? Gurbanlyk diýme bolýar ki, ýalňyş musulmanda boldum.